Masadın müsiresinde hadar deňdilen tebiýe gözelliklerini ýurdumdan tebiýaty gorumak ulgamyny ýeten sepetlerini görkezýän sergi ýaýbanlanyrly. Abada milli syýahatçylyk bölümiňi berkarar mehmanhanasyna geçirilen hadar deňdi dostluk we parahatçylyk deňdi atly alma amaly maslahat bayramçylygyň esasy çäresi boldy. Forumyň açylyş dowrasyna ýygnananlar hormat prezident bilen hadar deňdi. Dostluk we parahatçylyk deňdi atly alma amaly maslahata gatnaşyjylary Ibran Gutlugyny uly üns bilen diňlediler. Gutlugda Türkmenistanyň hadar deňdiň sewsene söwda ykdysady, medeni durmuş gatnaşyklarynyň ösürilmegi urny hadar ýaky döwletleriň giň golugyny eýe bolýan möhüm başlanýyşlar bilen ýygydarly çykyş edýänligi belenilýär. Forumyň dowamyny hadar ýaky ýurtlaryň hyzmatdaşlygynyň ykdysady durmuş ekologik meseleleriň bir neçesiniň çözüldüni özüne jemleýän durnukly ötüşi üçin etmek bilen bagly möhüm meseleleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Çykyş edenleri degişli ulgamda Sewitiň döwletlerini şurtana hadary ekologiýa maksatnamasy atly Sewit maksatnamasyny durmuşa geçirmek şähertlerini alynyp barlaýan köp taraply işler barada belläp geçdiler. Maslahata gatnaşyjylar forumyň netijelerini jemläp hadar ýaky ýurtlarda belenilýän hadar deňdiň günniň Sewitde hyzmatdaşlygy, parahatçylyk hemde ananyşmagy putulanmagyň möhümdigini ýene bir gezek äşkar etmek üçin mümkinçilikdigini bellediler. Hemde hadar deňdiň ygtybarly ekologik gorugyny, onuň umumy awadançylygyň, ötüşiň behbetine laýyk gelýän mümkinçiliklerini ösürmegini üpçün etmekde halkara hyzmatdaşlygy mundan belegem ilerletmegiň zerurdygyny aýtdylar. Ýygnananlar hormat prezident bilen ýüzlenme kabul etdiler. Onu bildirilen mehmansyörlük hemde şu gezeki çäräniň guramaçylygynyň ýokary derejesi, forma geçirmek üçin düredilen ajaýyp şertler, tebiýaty gorumak çärelerini berilýän üns, tebiýy serişleriň rejeli peýdalanmagyny, hadaryň daşky uşagynyň netijeli gorulmagyny üpçün etmek urny ekologik maksatly wajyp tasamalan durmuşa geçirilýän üçin hoşallyk beýandylýar.